Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow 30-31 maýda iş sapary bilen Tehranna boldy. Iki ýurdun köpçüliklerine habar berişleri işlerine göre duşuşuklarda ýokary derejeli türkmen we İran resmileri syýasy, ykdysady we medeni ulgamlarda hyzmatdaşlygyň dürli ugurlaryny maslahat etdi. Taraplar energetika, daşary syýasat, kömürek gullugy, lukmançylyk we obahojalyk puwdaklaryna hyzmatdaşygy ösdürmek barada iki taraplaryň resmi namalara gol çekdi. İranda 2 milyondan gowrak etnik türkmen ýaşaýar. Ýöne media maglumatlarynyň çen tutulsa Türkmenistanyna türkmen halkynyň milli lideri yglan edilen Berdimuhammedow Tehrana mulaşyran saparynyň dowamyna İranyň türkmen ýylatynyň ýüzbeýid bolýan meseleleri bilen gyzyklanmady. Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeş bolýan İran türkmenleriniň sözlerine görä ýurtda ýaşaýan etnik türkmenler ýyllar boýy özleriniň medeni hukuklarynyň basgylanmagyndan, ykdysady erkinlikleriniň çäklendirilmeginden ejir çekýärler. Etnik türkmenler bir döwür hatda täze doglan çağalaryna türkmen adam atlaryny dakmakdan mahrum edildi. İran häkimetleri türkmen ýylaty sewitleriniň demografik guruluşyny bilkaslaýyn üýtgetmäge finanşmakda. Başga milletleriň wekillerini türkmenleriň ýaşaýan sewitlerine göçürüp getirmekde. Türkmenleriň ýerlerini zor bilen ellerinden almakda tanqid edildi. Etnik türkmenler öz ene dillerini öwrenmek we öwretmek babatda çäklendirildi. Türkmen diline çap edilýän neşerleriň ygtyýarnamalarynyň ýatyrylan halatlary boldy. Ýöne türkmen lideri İrana mulaşyran saparynyň çäklerini türkmen adlyklarynyň ýaşaýan sewitlerine baryp İran türkmenleri bilen didarlaşyp bilmedi. Etnik türkmenler İranyň esasan Gülistan we Demirgazy Khorasan vilayatlaryna ýaşaýarlar. Kümmethuwud we Benner türkmen ýaly şäherlerde hem etnik türkmenler agdyklyk edýär. İran türkmenleri ýurdun türkmen ýylaty sewitlerini türkmen sähra adlandyrýarlar. 2020-nji ýylyň Tomsyny Azatlyk Radiosu bilen anonim şertlerde gurrundaş bolan İran türkmenleriniň bir wekili efirde sesiniň üýtgedilmegini haýyş edip özleriniň duçar bolýan kynçylyklary barada gurrun beripdi. İran hökümeti şiirleri Türkmenlerin elinden alıp Awganystan'da da yaşap giren bir millet badır. Herat vilayetinde. Şolary hatta İran'ın tabiiyetini bolmasdı. İran'ın kimlik kartını şolary berip Türkmenlerin arasında oturdup bizim yerlerimizi muhtuna şolary verip koýberýär. Diýip İran türkmenleriniň bir intelligensiýa wekili şonu azatlygy gurrun berdi. İranda geçirilen uçdan tutma ýylat ýadyglaryna ýurdun ýylat sany 80 million töweregine görkezilýär. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan İranyň intelligensiýa wekili Tasyar Masr töweregi wagt ber İranyň umumy ýylat sanynyň köpelýändigine garamazdan häkimetleriň hasabatlaryna etnik türkmenleriň ýylat sanynyň şol bir durukda saklanyp galynmagyna şüphe beýan etdi. Ýene de başga da bir mesele bar. İran türkmenleri hakda. Öňkü Pahlavi rejimi ýykylyp 1979-njy ýylda Mollalar hökümeti ele geçireline İranyň şo wagt tutuşlaryň jemgyýaty 35 milyon, 36 milyon. Şo wagtda da şaň wagtynda da öňkü döwürde de İran türkmenleriniň sanyny 1 milyon ýarym, 2 milyon jemedip goýýardylar. Görýänmi? Şu wagt hökümet ile alanna İrany 35-36 milyon bilen aldy. Şu wagt İran inni 82-85 milyon jemaat boldy. Emma ananjakmy? Şu jemaatyň köpelşi türkmen sährada asyl ýok. Türkmeniň sany şaň wagtynda 2 milyon ýyldan bolsa, emma inni mollalar wagtynda 1 milyon, pas 1 milyon ýarym boldy. Yani demek iyizine gaýtdyk, agyrlyşy. Diýip Azatlyk Radiosu bilen anonim şertlerde gurrundaş bolan intelligensiýa wekili aýdypdy. İran häkimetleri insan hukuklaryny goraýjy halkary guramalar tarapyndan adam hukuklaryny basgylamakda, şol sanly aýal gyzlaryň hukuklaryny, azlyklaryň hukuklaryny depelemekde tanqid edilýär. İran intelligensiýa wekili özleriniň duçar bolýan basyşlaryny aýdyp diýer ýaly däl diýip häsiýetlendiripdi. Aýdyp da diýip düşündirir ýaly däl. Öňe gel hakan giýje bar ýoklan kompýuter zaten hemme mobil zaten barlamaga ektiýarlar. Özüňi däne bilen ok nirde dediňi görsen 2 ýyl 3 ýyl geçipdir.
Türkiýede ýaşaýan asly türkmen sähraly ýazyjy we intelligensiýa wekili Abdurrahman Düýeji türkmen lideriniň Tehrana mulaşyran saparynyň fonuny 30-njy maýda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň ýylky ýyllarynda ýurduň ilkinji prezident Sapar Murat Niyazowyň Iranyň türkmen illatly sebitlerini mulaşyran saparyny ýatdy. Sapar Murat Niyazow gelenden sonra birinji ýyllarda türkmeni görkezýän ähmiýeti kabul edilecek derecededi. Öz wagtynda Irana gelende türkmenliň arasynda sapar etdi. Türkmen Sehramy'da geldi. Türkmen Sehranyň merkezi şäher bolan Kümmede geldi. Ondan soň Magtymlyň Agtokoýda mazarynyň başyna geldi. Onu ýardym etdi. Aty türkmenlerde gaty begenlerdi şonda. Öden täsirlenenler. Şondan soňra şol. Ondan soňra türkmen maşy o tarapy, Erwet tarapy näme-de bolsa Allah rahmet eylesin geçdi gitti. İkinci bir Gurbanyň Berdimuhammed gelenden bäri türkmeniň arasynda gaty uzun bir zat gel bir öňe aýralyp da bulan beterem aýralygy ikinji gezek yaradan ýaly boldy. Sapar Murat Niyazow 90-njy ýyllaryň başlaryna Iranyň Agtokoy sebitinde Magtymly Pragynyň arymgahyny ziyaret etdi. Etniki türkmenler bilen diýdarlaşdy. Fursatdan peýdalanyp edi watandaşlarymyz Iranda ýaşaýan türkmen doganlarymyz size ýüzlenjek bolýan. Iran döwleti siziň ata watanyňyz, türkmen döwletiň siziň ata watanyňyz. Siz iki döwletiň insany. Vatandaşlar İran halkı bilen Türkmen halkynyň geçmişde men filazadım köp bir uly bile doganlyk gatnaşyklaran bolan, beýik ganygatşyklaran bolan. Onuň üçin şu döwletde siz hem Iranyň beýle halklary ýaly kanun esasynda hukuklaryňyz deň. Onuň üçin siz şu döwletde agdyr ýaşamagy, üstünlük kazanmagy, milletinizi, dilinizi, däwinizi ýitirmän saklamagyňyzy. Onşu ikinci watanyňyz Türkmenistan onun halky bilen, doganlaryňyz bilen hemişe iqtisady, medeni gatnaşyklar edip durmagyňyzy. Şerhetler ýöne köýleşdirilip, geçer ýaly eder. Iki watanyň oğullary bolup, beýik Allah'dan dileýän parahatçylyk ýurduňyzda bolsun, parahatçylyk öýüňizde bolsun, parahatçylyk iki döwletiň ýylynda bolsun. Doğanlarımızı yine bir sayıçak zadım. Türkmenistan'ın halkı 21. asıra sözünün altın asırına tayinlik görüyor. Altın asırda Türkmenin ruhunu, Türkmenin ağını, düşüncesini, devini, düzgününü farahat halk, ağzıvir halk hükmünne, akıllı halk hükmünne dünya çıkarmakçı. Bununla biz Türkmenin atababalarımızın kılıcına, atına dayanan bolsa, inni Türkmenler öz akıl paýhasy bilen dünya tanatmaly. Sizem şol Türkmenleriň bir bölegi. Siz Türkmenler şol ata-babalarynız ýaly mertligi, gaýratlygy, akyllarlygy, paýhaslygy saklarsınız diýip Allah'tan dileýän. Sag bolun, hemmäňiz sag bolun, agdyr bolun. Niyazow türkmen sährada etniki türkmenler tarapyndan gyzgyn garşylandy. Iranyň türkmen raýatlary Türkmenistanyň prezidentiniň saparyna çuňur hoşarlyk beýan etdi. Niyazow geldi, mebarek bolsun, ýurdumyz barakat bolsun. Uzak geledigin, madam günümiz taý bolsun, Gülistan bolsun. Daýjan şu günemden biri ýetirsin, iki dünýä şeýdip birigip döwletlerimiz gatnaşyp ýurt barakatçylygy berilsin. Mebarek bolsun. Men maşyn sağ bolsun, beter degendek elmedam ýadymyza alar oglançyklan bir Magtymlyň zatlaryny medam öwretýär, özümden kiçikligimizden öwrenýär şunjak zatlary. Beter beýenýär, näme diýjem bilemok, ýöne beter barakatçylykda bolsun, ýurduma iki ýurtda şeýler. Iki ýurt gatnaşsyn. Elmedam gatnaşaýly inşallah. Can sağ olsun. Hoş gelipdir. Sapar Murat biziň ýurdumyza, Magtymlyň ýer başyna. Biz hemmämiz begenýär. Ýaratyňyz kabul bolsun. Ýaratyňyz kabul. Ýaratyňyz kabul. Halk maslahatynyň başlygy Gurbanyny Berdimuhammedow Iranyň prezidenti Ibrahim Raisi bilen geçiren duşugyny Türkmenistanyň raýatlarynyň Magtymly Pragynyň aramgahyny ziyaret etmeklerine döredilýän şertler üçin Iran prezidentine minnetdarlyk sözlerini beýan etmek bilen çäklendi. Niyazowyň saparynyň soň Türkmenistanyň ýolbaşçylary Iran türkmenleriniň halynyň habar almady. Iran häkimetleri basyşlaryny güýçlendirdi. Aýdyp düşündirýärlik diýil can gardaş. Men özüm näçe gezek terror boldum. Üstümden maşina geçirdiler.
Ýöne Hudaý goruýdy diýir galym. Kardaş bulan ýelinden gelmeýän ayat ýokdur ha. Ýok. Mundan beter ne gelmese derdim düşündireyin kardaş. Bize arka çık yani yok. Deyip Eýrany bir intelligensiýa wekili 2020-nji ýylyň tomtuny Azatlyk radiosyna gurrun beripdi. Dilçi alim we etnograf Araz Perwiş mundan bir näçe ýyl Azatlyk radiosyna beren interwýusyny Eýran türkmenleriniň häkimetleri tarapyndan assimilýasiýa sebäp edilýänliklerini gurrun berdi. Eýranyň bolýan zatlar, bolup geçen zatlaryň hemmesi integrasiýa däl, ol assimilasiýa gönükdirilen zatlar. Ol diýmek ýa-ni türkmeniň kimligini öldürmek ýa dargatmak maksat bilen edilýän zatlar. Munyň hem elbetde köp delilleriň bolmagy mümkin. Birinciden bir delil ýa-ni Eýranyň parçalanmagy ýa bölünmeginden edilýän gorky. Alaytda Türkmenistan garaşsyz boldy, o tarapda da Azerbaýjan garaşsyz boldy. Mesela döwletler we hökümetler we şonuň üçin şu Eýrandaky azlyk milletleriň arasynda da şolar ýaly islegleriň hem arzularyň döremeginden we şolar ýaly maksatlaryň talap edilmeginden gorkulyp edilýär. Belki tarapdan bolsa olary asimile etmek maksady olaryň itip gitmekleri. Ondan başga bir zatda elki bilen Türkmen dili barada şu wagtça hiç bir mümkinçilik şolara berilenok. Iň bäsinden ýa-ni esasy kanunyna Türkmeniň öz dillerinde mektepleri bolmaly diýilse de şu diňe kanun güzüne galan zatlar. Belki milletleriň hiç birisine şu zatlar berilmedi. Eger ýalňyşmaýansam Azerbaýjanyň olar köprak bolansoň käbir zatlar alyp bildiler. Käbir zatlar berildi, emma olonga gaty gawşak ýöne ol Azerbaýjanyň köpler şaýy bolansoň we olar hökümete ýa-ni güýç gudraty garşdyrylýar. Emma türkmenler sünni bolansoň olar çetde tutulýar. Köpler İran'da bol geçen zat aslamda ol şaýyrçylyk edilýän zatlarym şoňgusy bilen edilýär. Şoňgusy bilen ýöredilýär. Ýa-ni integrasiýa diýen gurrun atady ýok. Ol aýdyşymyz ýaly edir şol maksat assimilasiýa, türkmenleriň öz kimligini, medeni kimligini ýa etniki kimligini öldürmek ýa dargatmak. Şondan başga zat ýok. Diýip Araz Perwiş 2020-nji ýylyň fevralyna Azatlyk radiosyna beren interwýusyny aýtdy. Eýsem Eýranda ýaşaýan etnik türkmenler öz hukuklaryny talap etmäge finançdalar, nähili kynçylyklara sebäp bolýarlar. Germaniýada ýaşaýan Eýrany türkmen aktivisti Yusuf Kor mundan bir näçe ýyl bolup dünýä türkmenlerine beren interwýusyny şeýle ýagdaýda türkmenleriň duçar bolmagy ahmal kynçylyklary barada gurrun beripdi. Ben şol orada iň tekdäbi men hakymly herkede düşüp görsem, sana adar berip başlaýarlar, sana mesele döretip başlaýarlar. Hiç ýerde seni iş almaýarlar. Diýip Kor aýtdy. Asy türkmen Sehral Abdurrahman diýýäji 30-njy maýda Azatlyk radiosyna beren interwýusyny Berdi Muhammedowyň Eýrana malasyýan saparyna türkmenleriň beperwaýlygy, türkmen halkynyň milli lideriniň dünýä türkmenleriniň öňündäki jogapkärçilikleri we Eýran türkmenleriniň Türkmenistandan üzeni umydy barada giňişleýin gurrun berdi. Türkmen Sehrada Türkmen madyr Eýranyň arasynda 2 millionyň awrak türkmen ýaşaýanlar taryhymyz birdir. Hemme adymyz birdir. Arada bir diňe bir serhet barda. Ýok, gelmeýär dursun. Gelen okda safar yok, safar etmeyeni bilenem başka taraplayla kömek etip bilýär da. Şol kömekleri kültürel, medeni bolup bilýär. Arasynda türkmenlere bir zat bolanna, mesela şu wagt türkmenleriň demografik zadyny jemgyýetini üýtgetjek bolup bir başga ýerde milletleri göçürüp getirýärler. Ya türkmenlerin yerleri alýar, zulumlar bolupdy, türkmen dili okudulan ýok etjekler. Şolaň garşysynda da hiç bir döwlet ýok ýa Allah, döwlet ýok. Azerbaýjanyň prezidenti arasynda bir zat bolan şol Eýrandaky Azerbaýjan türkler bar. Şolar bir aýtdyýar Eýrana karşı çekinmeýän. Biziňki bolsa bir orfamy türkmen maby hiç tafawudy ýok. Şu wagt çoň Eýrany gelişi biziň üçin hiç ähmiýeti ýok. Bir orf gelýän ýaly. Sebäbi türkmenle bağlanşyklar, olan öz gatnaşyklary, ticari gatnaşyklardyr. Hazar dinidindäki hukuklardyr. Ondan gär geçirmekdir, gar geçirmek. Bir daşa ýurtdan her bir ýurt gelip de İslam Cumhuriyeti'ne gurrun edip gider, o da biri. Türkmen milli lider olanla, şoň içinde bir Türkmen sözü var. Türkmenem, diňe Türkmenistan'da değil, bütün dünya Türkmenleri var. Türkmenlerin gözü şonuna bolýar, Türkmenlerin sembolü şol. İkincide de millilik var. Milli diýeni ol bir diňe bir yüzleýin, bir keyif için ulanylýan söz däl. Milli diýmek şol milletin ruhu bolmaly şonda. Milletin tarihi, milletin derdi, milletin geleceği, kany, damary, ondan bütün ortak kültüri, medeniyeti hemme zat. Şol üçin bulara bir daşar ýurt hökmünde Orsdan gelen, ýa Amerikadan gelen, Fransadan gelen bir ýurt ýaly. Ýoluňyz açyk bolsun, sag bol, gaýrat edin, Allah kuwat bersin, biziň üçin bir tapawuty ýok diýip geçmeli bolýan. Şonu ýaly etmeli bolýan.